Bir ata-babalarymyzdan galan bir hekaýa gürrüň bar. Çünki bir ýaşuly bar eken welin, aýal pahyram dünýeden geçipdir, ýaşam gartaşypdyr. Munuň üç ogly bar ekeni. Üç oglam munuň dädelerini sylanok ekenler. Uly oglunyka barsaý, kaka, bar inimiňkide ýaşasana. Men-ä zordan başym çarap ýörün diýip, ýüzüni aňryk öwrüp, ortanjy oglunyňka barsa-da, Aý, kaka, düýn gitdiň-ä how bizden bir. Bar ol agamyňka, inimkä git diýip, Aý, körpejäm sen mirasdüşerim diýip barsa, körpäňkä-de, Menem dünýäniň, durmuşyň ýaňy bir çetinden girdim, kaka. Bar agalarymyňkyda ýaşa. Men-ä seni ekläp bilemok diýip, Şeýdip dur ekenler welin bir zat oýlap tapdy ol ýaşuly. Bir hum aldy-da agzynam ýaňkyny blombalap, agzyny möhürläp, bir erik agaçlaryň bir agajyň düýbüne, tuduň düýbüne gömdi. Iň uly ogluny ýanyna çagyryp, Oglum, ata-babalarymyzdan galan bir hazyna bar. Şony saňa berjek. Ýöne inileriňe aýdaýmagyn, aýdaýmagyn, inileriňe aýtsaň paýlaşmaly borsuň. Gel oglum saňa görkezeýin diýip görkezdi. Ýöne şuny haçanda alarsyň, haçan men dünýeden geçip, kyrkym sadakamy berip, mollany ugradaňdan soň, ondan soň gelip öýle namazy wagty gelip alarsyň oglum diýip, hä, ogluna aýtdy. Ol oglam gelip aýaly gelnine aýtdy. Ohow, goýberme kakaňy. Birden inileriňedem aýdaýmasyn onsoň paýlaşmaly borus diýip şo ýerde. Onsoň iň uly ogly gelip, Aý kaka, inilemkä gitjek bolma, ýaşaberine bizde. A saňa näme, hiç hili sen bize päsgel beresiň ýok, kaka jan. Senden gowy dünýä ýüzünde maňa Alladan soň sen, diýip, ýaňky uly uly ogly, Oho, bu-ýa gowy boljak eken-ow diýip, ortanjy adam aýtdy muny. Agaň bilen iniňe duýdursaň paýlaşmaly borsuň diýip. Körpeje adam aýtdy. Sen diýdi, bu oglum körpäm sen mirasdüşerim. Şu miras ata-babalarymyzdan galan hazyna, şu seňki. Ýöne kyrkym sadakam berip, şondan soň alarsyň. Ondan bärde alaýsaň närzadyryn. Özem şu kitaphanany görýärmiň? Hawa. Şu kitaphananyň kitaplaryny okap geçmelisiň, gutarmalysyňyz diýip, üçüsine-dem aýtdy ony kitaphanany. Anha biem aýalynyň ýa gelniniň ýanyna gelip, Ana kakam-a şeý diýdi, agalaryňa duýdurma, agalaryňa duýdursaň paýlaşmaly borsuň diýip aýtdy. Onda goýberme kakaňy, iýse bir döwüm nan iýýä. Goýberäýme kakaňy, birden agalaryňa aýdaýmasyn, paýlaşmaly borus diýip, aýaly şeýdip, gelen aýalynyň gürrüňini aýdýar ogly. Kaka iýseň bir döwüm nan iýýäň, gitme bizde boluber. Anha şeýle bir ýaşady bu ýaşuly. Ol ogly alyp gitse beýleki ogly men bir çewiş soýdum bolşaň bagröýkenini iýdirjek kakamy alyp gitjek. Men näme çewiş soýup bilemokmy? Menem düýn soýdum çewişimi. Kakamy goýberjek gal diýip üç ogluň elinde ol alyp gitse ol alyp gaýdyp ol alyp gitse ol alyp gaýdyp şeýdip ýaşatdy-da dünýeden geçeýinçä. Ýaňky ýaşuly. Ana bir günden bir gün geldi derl pandan derl baka sapar kylyp dünýeden geçdi bu ýaşuly. Kyrky sadakasyny berip öýle namaz wagty üçüsem eli pilli ýaňky tuduň ýanynda peýda boldy-da. Oho, ýöne şu kitaby okap azajyk aňy bilimi ösen eken-dä indi bularyň. Şol kakasy ýaşan döwründe. Dünýeden geçeýinçä. Şol zamanda welin uly ogly aýtdy, Aý, diýdi, kakamyz bize hazynany üçimize-dem aýdan ekeni. Gel beýdip bir hazyna üçin aga-ini bolup dawalaşyp bermäli, kakamyz pahyram dünýeden geçdi. Gel şuny deňje paýlaşalyň diýip razylaşyp, hazyna gömlen ýerini açdylar, ol ýok hazyna. Hazyna şu ýerde ahyryn. Üçimize-de şu ýerini görkezdi. Şu üçimizden birimiz aldyk. Sen alan bolaýma diýdi. Sen özüň alyp maňa ýapýansyň diýip. Tutdular bir dawany üçi bolup bular. Ýör kaza-da, ýör kaza, ýör kaza-da, ýör kaza. Kaza geldiler oba bolýar. Aý men siziň dawaňyzy çözübilemok. Siz bilgirler. Baryň siziň etrapa gidiň ol şäher patyşasynyň ýanyna baryň. Şolar siziň dawaňyzy çözsün. Biz siziň dawaňyzy çözübilmen diýipdir. Kazy. Şähere gaýtdylar, ol ýolda bir çopan, Aý, oglanlar, düýe gördüňizmi? diýdi. Ulusy aýtdy, Şu düýäniň, diýdi, sag gözi kördümi, ýaşuly? Hawa meň şo düýäm diýdi, sag gözi kör meň düýäm şol. Ortanjysy aýtdy, Üstünde agyr ýükem bardymy şonuň, ýaşuly diýdi. Hawa meň diýdi, üstünde goşum, golamym bardy. Iň kiçjigi aýtdy, Şoň üstünde bir göwreli aýalam bardymy diýdi. Hawa meň aýalym şol göwreli aýal. Aý şona göremzok diýdi-de üçüsi. Aldy depgiň astyna ýaňky çopan bulary. Siz muň alamatlaryny bilip dursuňyz, aýalymy öldürip bir gorpa süsdürensiňiz, zatlarymam düýäm bilen üstündäki goşumam satansyňyz siz diýip, ellerini arkasyna daňyp daýaw çopan eken-de. Üçüsinem südenekledip patyşanyň huzuryna eltdi-de. Patyşam, bulara jeza ber, meniň aýalymy öldürdiler, malymy düýäm bilen goş-golamymam satandyr bular. Näme boldy bir duruň hany bir düşünşeli diýdi. Näme üçin siz bunuň alamatyny bilip dursuňyz-da boýnuňyza alaňyzok diýip üçüsinden sorady. Ol iň ulusy aýtdy. Senden ana nädip bildiň sag gözüniň kördügini diýdi. Düýe diňe çep tarapdan iýip gidipdir. Şoň üçin bildim diýipdir sag gözüniň kördügini. Düýäniň gözi gapdalda-da bu tarapyny görenok-da kör bolsa. Ortanjydan sonra sen nädip bildiň üstünde agyr ýüküň bardygyny? Düýe yzky aýagyny süýräp ýöräpdir. Şondan bildim diýipdir. Üstünde agyr ýük bardygyny. Iňgitjikden sorady, sen nädip bildiň üstünde göwreli aýal bardygyny? Kö, ýolda köp çaý jogap edip gidipdir. Şondan bildim diýipdir. Üstüniň üstünde bir göwreli aýal bardygyny. Hä, han bakan aňryňyzda diýip aňyrsyna bakyp, nar alaga-da üstündenem okarany düňderip, Hany bäriňiz bakyň. Näme bar şuň aşagynda? Şeý diýip ulusy elini towlady, elini aýlap, Aý, öz-ä togalak zat patyşamy diýdi. Ortanjysy aýtdy, Öz-ä togalak bolsa içem gyzyl, daşam gyzyl şunuň patyşam. Iň kiçjigi, Özi togalak bolsa, içi gyzyl, daşy gyzyl bolsa, şu Samarkandyň nary diýdi. Açyk gör Samarkandyň nary-da. Äý, çopan sen ýitigiňi başga ýerden gözle, bular seň ýitigiňi almandyr. Bar sen ýoluň bilen bol diýip, hany sizem myhmantama geçiň diýip, myhmantama geçirip, guluna-dam aýtdy, hyzmatkaryna, bar diňle diýdi, näme gürrüň edýär bular.